В спортивно-оздоровительном комплексе «Галкыныш» прошел чемпионат Туркменистана по вольной борьбе среди студенческой молодежи страны. Мероприятие организовали Государственный комитет по физической культуре и спорту и Федерация спортивной борьбы Туркменистана. 10 студентов-борцов из 15 вузов страны мерились силами на татами. По итогам подсчета числа побед, первое место заняли студенты Туркменского государственного института физической культуры и спорта. Борцы из Туркменского государственного архитектурно-строительного института заняли второе, а после них на третьем месте устроились вольники из военного института имени великого Сапармурата Туркменбаши. Ve bayraklarına nasip boldum. Men erkin garaş boýunça birinji tälimçi daim boldy. Men daimyň eline enşeme ýyllap turganlaşdym, inçe tilsimleri öwrendim. Men şu geçirilen ýarışda ilkinji yer aldım. Meniň garşylaşlarym ýeňmek kyn boldy. Öne men tälimçim inçe tilsimleri bilen garşylaşyp ýeňmek başardym. Şu pursatdan peýda bolup Türkmen halkynyň milli lider Gahman arkadagy Gahman Serdamyza köp sag bolsun aýdýan. Bu yarışda ýokary okuw mekdepleriniň talip turganlary gatnaşyp üstünlikli çykyş edýärler. Biziň ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş institutunda talip turganlarymyz göreş görnüşleri boýunça gatnaşyp baýrakly ordenlara munasip bolýarlar. Biz tälimçilere, talip turganlara şular ýaly ajaýyp mümkinçilik döredip berýän Gahryman arkadagy Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Шасынем Мередова, Давлет Чергелдиев и Азади Бердыклычев, Туркменистан, новостной портал.